Assalamu alaikum, hurmatli vatandaşlar. Saparağı salamu alaikum sana da. Waalaikum Halmurat gowumutun sağlıklar näýili? İyileşler salamu alaikum. Sağ olun saparağı sağlıkların bir tap var. Ama yema şuun kun sohbetdeşligimizi şol biziň ýaşlarymyzyň ýa-da elektron döwleti hökümeti urýan ýaşlarymyzyň mailnamasy bilen başlasak we şo barada biraz pikir alşsak ekýämiz. Gowun kady düşünýär. Bor Halmurat. Birinciden öz aýtjaklarym gelegide bermäke men ören minnetdar. Oğullara, gyýzlara, ýaşlara, juwarlara şu mailnamany düzenlikleri üçin şol ýaly işin hötdesinden gelip bilýärlikleri üçin bir lokal zat bir menli patan döwletlerde bir institutlaryň işläp bilýän programmalar bu taýda bizim kiçik öwrümli ýaşlarymyzyň düzüre toparlan şu meselelerin üstünde işläp bilmegi, şolary halka höýdürlemegiň öze ýam üstünlik diýip hasap edýär. Bilen rus aýtsa kompetensiýasy, bilen bir başarnygy, bilen bir derejesi sapara. Sawolsa gaty dogry pikirler hawa. İçinde düzeltmeli iki ýekazatlarym bar, ýöne olam wagt geçdirçe düzelir. Esasan şol halkda soraw döredýän mesele näme üçin minimal pensiýa $100 bolmalydyr. Wahy o gerek bolsa $1000 bor minimal pensiýa. Ýöne ilk başdan biziň ýurdun içine barmamyz gerek. Ýurdun näme algysy bar, näme bergisi bar, büdjetde näme bar, hazinada näme bar, ýa hemme zat uçurly tozdurlymy? Şonu bilip barlap soňra halka höýdürediler. Şoň üçin şu gün pensionerlere hödür edilýän minimal $100 meniň düşünüşimçe şu gün berilýän aýlykdan 2 hisse köp. Bizde berilýän aýlyk dolar meşhuruna ölçäňde $50 diýip aýdylýar türkmenistanda. Şonu şumal 2 hisse diňe pensionerlere tölemek eýem $100 bolýar. Ýerine baramyzy görür, pul tapylsa, serişde bolsa pensionerleriň aýlyk güllügini 2 hisse galyrmar bolsa, 2 hisse, 3 hisse bolsun, çağı pulu var, enelen pulu, sağlyk pudaw var, bilim pudaw var, hemmejine pul berip. Şoň üçin onu ýerine aýdylar. Ýöne şu maksatnama $100 diýip alynýany, şu gün berilýän ortaça aýlykdan 2 hisse köp. Şonu biz düşünmeklik bilen kabul etmemiz gerek. İkinciden men ýaşlara etjek tekligi kanunçy hökmünde şo taýda görkezilepdir. Diňe bir görnüş jenaýetkarlardan galyny türmeden boşadylmaly. Ýok. O ta şol hemen içinde tanaw arasyna adam öldürürler ýa adamyň janyna kast edenlerim amnistiýa düşmeler, ol men pikirim boýunça ýeneden şol tiryek sowdasy bilen meşgullanan ýa halky şu neşe sowdasyna batyryp şu zatlar bilen meşgullanan jenaýetkarlarym türmeden boşadylmaly diýip düşünýär. Näme üçin? Adam öldüren adamyň jezasy dogry çekmäge borjy bar. İkinciden şol tiryek sowdasyny Türkmenistanda ýaýratyp bir nesil, iki nesilimizi gyrdylar Niýasyň döwründe. Indi olar azatlyga çyksa, häzir täze döredilýek döwlet özüni tutmaka, bular ýene-de öňkü pişesini etmezligine kimde garanti bar? Hiç kimde. Ýurdun üçin ýene-de neşe sowdasyndan dolurur. Men diýip düşünýän. Gorkym şo tarapdan onuň halkyň näme diýip şolary çykarmaldyr, goý jezasyny dogrulygyna lükkeligi çekdine aýty karar çykarylmasa suç şol ýöne hakykatdanam şol adam tiryek sowdasy neden bolsa ýöne etmediklerini jebesine oklanyp suwda nähak jeza çekilip oturan adamlar durşuny boşadylmaly o arada görünýär. Ýene iksar belligim bar. Galyn zatlarym nesip bolanan wagt görkezler. Men şonu aýdaýyn, ýöne umuman alan saparagy gaty ullukan iş ýaşlarymyzyň edip oturany hemme tarap bilen bilip bu gün yglan edilen diňe şol bir 4-5 tane punkt onlar känler aňyrsy gidip otur kän üstünde işlen oturlar maddeler üstünde işlen oturan pudoklar
yavaş-yavaştan çıkar, ılımam çıkar, bilmem çıkar, kanunçuluğun ömeler çıkar, teklif edilen zatlar parlamento, gelecekki parlamento näme teklif edýär, elektron hökümet emme çıkar beýanlany. Men şu habary, ýaşly näherden habaryny beğenmeklik we gowanmaklyk bilen kabul edýän hem howur köp bolsun, gutly bolsun hawa, düşümlisi bolsun hawa, uğurlusy bolsun diýip aýdýan ýaşlar berekella taňry ýerkeden. Nisa para çaýdy ýa-da çaparsyn. Neme Halmurat bu mailnama halk bunu koşulşup öz tekliplerini bermeli. Demen aşağına yürütü Telegram'da da onun yürütü forumu madır. Şu tayda şunu halkın dikkatine bu entek proyekttir, açıktır. Buna teklif geldiğince ütköşlüklerim giyirilip bilinýär. Bu Türkiýe näme däl, şoň üçin bunu maslahatlaşmak üçin halka ödürlenýär. Onun hemmejetin birden bermediler tebabi uduyun. Onu adamdan kellesi garşmasyn diýip bunu peyderpey o 4 soragdan o 5 soragdan şey dip demetmeli bu 20-30 sanak nemeden warat. Onun aşağına pat punktlarım diýe nemeleri ýa-ni bunu komentarylary var. Onun detalları var. Ulu dokument onu bir nemeden de bir rolikde hatta düşünürüp boljak neme däl. Şoň üçin bunu bir 4'e 5'e 6'a böleliydik. Entägem teklifim çıkar olaram goşulşar. Ola bir ikinciden ýa-ni cinayetler barada gurrun ettin. Bu cinayetler täzeden süýd edilmeli kendir. Tebabi Türkmenistanyň süýdüne barlar nemesine ananyr ýalaklat däl. Şoň üçin adam öldürenem bolsa, neşe söwdatny edenem bolsa, on edeni etmäni Türkmeniň süýdüniň nemesine ananyp adama jeza keser ýalak däldir. Onun üçin on nemeleri täzeden teredilmelidir. O men düşünşüm şonalak adam öldürenem bolsa öldüreni öldürmäni onu tuğut edilmelidir. O Türkmeniň nemesinde Türkmenistanyň 30 ýylly işleýän kanunyny bu zatlaryň hiç birine güwa geçirir ýalak zat däldir. Oňa tebäbini aýdyp bereýin. Şu neme diktatura esasy 4 sanak ul sütünü wada. Şoň üstünde duran gadan gaýnap duda. Oň iň birincisi yalanlar. Yalanyň ýanyna tökmetdir. Şonu ikisini bir grup edýände men yalan tökmet. O ikinci nemesi gorku mehanizmidir. Gorku diýen karatilini bir mehanizm bardyr. Onuň gorkan halk bardyr. O şol ikisi birleşip bir sütün emele getirýär. O ikinci nemesi sowutsuzlukdur. Onu yürütü ýa-ni bilim ilim sistemasyny çökerdändirler. Onu bilkatlaýan edýändirler. Tebabi şo sütünleri berkarar etme üçin edýärler de. Onuň böwrünsem korrupsiýadyr. Şu 4 sütünsüz diktatura ýaşap bilýän näler. Indi şu yalanyň içinde bular süýd edýärler. O süýdüň dogrumy, adaletli dälligini kim uwa geçip bilýär? Halmurat. Hiç kim. Ana, şoň üçin o zatlary täzeden teredilmelidir. Şoň üçin ýa-ni mailnamaň neme proseduralaryny işlenýän nemeleri barda, program nemeleri, bölümleri. Şonda şu zatlary detalyna çenli görkezilýär de. Onuň haýsy kategoriýalar täzeden peresut bolmaly. Şu diktaturan özüni saklajak bolup demeden ne de
şular yalan ve töhmet bilen goranýarlar da. Onun gorkulma bilen ne bir taknada görüp görse ne bir kanal açsan 20 tane kanal açıp üstüne yalan töhmet şolar ýalaklatlar neme diýenler. Bulun yani goranma mehanizmam şol. Şo tütünleriniň biri. Ne bu tütünlere de hyzmat edýän bizim türkmen illeşlemimiz kändir. O özlerim näme hyzmat edýänlerden bilýän däldirler. Düşünýänem däldirler. O da şo sowatçylykdan gelýän zat. O ne şey dip diktatura ömrünü ne 30 ýyla sürdürdi. Bundan agyrygam şu tütünlerini bir ýan ucundan yıkmasak yani beýlekräk diktatura geler. Başka nemet yoktur. Tebe şu tütünler dur, yalan dur. Selam. Tökmedem dur. Bu halkın eýäm nemetine sink gidipdir de. Şolar ýalak bolmaly diýip düşünýärler de. Bu yankı yalanın nemetine ne işleyen strukturalar vardır. O propagandası. Onun yankı medeni işgärler değil ya da medenet yok yerde medeni işgär var mı? Ne şolar şu yalan töhmet nemetinin tütünleridir. Buna bir topar jurnalistim girýänler, ýazar pozorum girýänler, o yankı aydyp börün saknaň nemelerem girýändir, şolaň bir şahalaryň biri. Ne bizim halkymyz şo zatlara düşünen soň ya diktatura yıkılmalı. Yankı Nemen aşağında bir tane toğrağı menem okudum. Toğrağı verýärler. Siz diýe döwleti näde kurmaly diýip meýilnamaň deregine diýe diktatura näde ýykmaly diýilen meýilnama garaşýasýa-da. Ya o meýilnama ýanky 4 sütünü var. Ne şo 4 sütünü ýok etmeliligine düşünen wagtyňyz. Şoň näme üçin şo sütünler ýaşaýanlygyny aklyňyzy ýetiren wagtyňyz ne şo meýilnamadyr. Diktaturany näde ýykmaly diýilen meýilnama. Ne onu aýratyn meýilnama gerekkä düşündürüş gerek. Onu her tapar düşündürjek bolup ber. Ne bunu yine de bir tapar sanak geçeyin yalanın aptalyny tökmetdir. Yani yalan tödleýänem özüňizsiňiz, tökmet atýanem özüňizsiňiz. O şo diktatura gaty uly kömek berýänsiňiz. O özüňiz kimiň degirmenine suw dökýäniňizi düşünmäňiz gerekdir. Diktaturadan diýinjek bolsaňyz. İkincisi gorku. O bira gorku diýär, beýlekden gorkýar. Ana şo gorkýan tarap bilen gorku diýen tarap bile şoň bir sütün neme diýendir. Ne gorkularyndan da gorkmasaň şo sütün neme diýenlerdir, saklap bilýänlerdir şonu. Ne şo zatlara düşünmelidir. Doğru. Onun üçüncüden sowatçylykdyr. O da bir sütündür. Diktaturan sütündür. Siz azık ýat näme diýäsek beýirin näme diň bolun ýöne siz diktaturan sütünü bolup hyzmat edýänsiňiz. Bilerek, bilmeýändirek ol başga mesele. Ýöne öz süňizde şoň üçin işlemeliňiz, düşünjäňizi artdyrmalysyňyz. Diktaturan şey diýip ýeňilýändir. O yara bilen ýeňilenine de bu diktatura ýene de öňküsini ýerweden bolup bilýändir. Şu 4 sütün esas sütünler, başka da böyle buçuk diýrekler bar bolun esas nemeler şulardyr. Bunu ýaşatmak üçin börüýte korrupsiýa neme berýändirler, ýaşylçyra ýakýandylar. Ondan demlenýän gatlak bardyr.
Olaram şo diktaturan fütünür. Şu hemme jetinin cezasyny şolong çağalarıp çekkendir. Onu gidecek yerleri yoktu. Şu cemiyetin içinde olsan, sana 1 yıl, 2 yıl tayak değmez, 4. yıl, 5. yıl deger, çağalana da deger. Ne daşanına git, Mehmet Börün, Horlunt Börün'ün içinde postarları, prokuror olanım var, militede işleyenlerim var, sağlık nemede işleyenlerim vardır, gümrükte işleyenlerim vardır, devletin yukarı vazifelerinde işleyenlerim vardır, şunun çağaları vardır, artıkları, çoğulukları vardır. Ne insanı tayağın ucu sana da diye gidecek yerleri yok abi. Yani cemiyet şu zatlara düşünen son diktaturan ikinci safar bölümesi kıyındır. Bu esası nemesi yalandır. İlk yalandan başlayandırlar bunlar. Yalan onun yani birine tökmet atıyandırlar. Bunun bu demesi priyomudur. Bu da bugünkü çıkan zat değildir. O Egipt'teki faraonlardan verik geliyendirler. Bu metotlar, bu täze zat değildir. Bizim halkımda bunu düşünüryen adam az, yok diyer yalak. O bunu düşünecek olup cırdaş börün halkımdan yoktu. Şoň üçin dudağı öz elleri bilen, öz ayakları bilen düştüler. O sütünem inni dur. Sebebi bir gapdaldan halkım vardı. Yine korku diyen taraf, o da korkuyan taraf, şu ikisi yankı betonunun neme yalak kolyadı. Biri armaturası beylekten betonu olyadı. O şolong yankı korkudularına da korkmasan, şu beton tutanok, şu sütünemi işleyen okta. Ya da yalan, şu yalanlığını aklın yetse de yeterlik de. Ya tökmetten korunmalı ya da yerim da. Kaptanın da tökmet atıp dukan o tenemanının oluyanda. Ana şu tayda birin betonu oluyanda eylekin çok de armaturası demiri oluyanda. Şey diyorum bir çıklaşya onu gidiyor. Ne daşınna da ne görüştü. Bulun ulunyan çodur. Ya yalan ondan tökmettir. Bir kaptanların korkudur. O korkuyla ayrıyanlardırlar. Ne tinedinden göreyim. Onun kimin kimdiğini, näme bakım çıkararsınız. Geplerinin gururlarından çıkıp durundur. Bilmeyene diyenem vardır, düşünmeyene diyenlerim vardır. O başka meseledir. Yönü bunu bilerek diyenem kendiler. Ne demen diktaturan yok edilmek maksatnaması yine şundan ibaret. O bunun için yürütü maksatnama yazıp nemede oturmalılar. Yani şu 4 tağanın 3 ayaklılarla 4 ayaklı tağan da şu. Şunun ikisini ayıranda da ikisinin üstünde durup biliyor. 3'ünü ayırsan durup bilen yok yıkılıyor. Ne yankı tağda düşündürüşü şeyleri hak bu. Bu da atlar o täze zat değildir. Diyene şu faraonun yankı Egipt'teki faraonlardan verik gelen usullar. O bunun kitaplar okuyan olsanız katıken şu arada edebiyat vardır. Onu ta da dil bilen düşürüyen nemelerim vardır. Ne? Cemiyet şuna düşünmese çopan ödleri örürsünüz. O bize lider gerek deyip. Yani bana düşünüşüm şeylere kalmırat. Doğru, sapara katı doğru belli geçtiniz. O diktatörü da bir daha da direnip durmalı ya, bir daha da söyün. Özüne duracak zat derler. Yani onun 4 saniye korluğunu ya korkusunu aytıp verdim. Katı doğru. Çonçin halk çuğuna çelli ayak altından karı bilen at, gözün açı bilen at.
Ilımlı bilimli olacağım bolsana kördäkin iki nesili 9 klas bilime bağla koydular. Olam 9 klas bolumdan ol bilimem däl. Olana marşrovka diýdi, ýa-ni çäre diýdi. Şular ýazdak bilen çağırınyny 9 ýyl mektepde goýup geçdi. Ýokary okuw bilimem ýok, okuýarlarym diňe şol esasan şol ene atasynyň puluny okap beren çağırı. Daşarýurda gitýär, daşarýur dilinden bilen akşa pat kurs diýip okujak bolsalar, dünýä bu masyl pullar ýa-ni keller. Maňa şunu habar geldi, ine şol Universitetiň Kazan Universitetinde okap beren ýüzlerçe Türkmen studentlaryny okuwundan gowupdyrlar. Siz pulny wagtyna tölemediňiz diýip. 4 ýyl, 5 ýyl, 6 ýyl okap beren çağırlar. Yani eýdinak enelerim fergezden men atalary men o barada bir gençlere durup sen gepleşiňizde siz bilen aýdyp geçen de men o kanalynda çykyp bilemek sapara bilmedim ýapdylar eken men ýene şol eme täze tehnologiýa satyn alyny şol ýurdun içine telefon diňlerini ýa-da şol eme programmalar hökümete ýaramaýanlar ýatyrylýar diýen jany bar bolmasyn var. Men şeýle diýip düşünýän, ol bar ikinciden ondan ýene de aýdylmaly zat şol ene şuman ýaşlar öňe çykyp başlady da. Dürli ýaşlar bar, ona programmalar açylypdyr, video rolikler goýulypdyr, täze saytlar açylypdyr. Ýöne şu taýda esasy ýaşlaryň ýalňyşmalygy der. O ýaşlary näçe köp bolsa şonça biz şonu özümiz esledik. Ýöne şol hemmesi bir maksada halka hizmet etmeli, halkı izzet etmeli, öňe alyp gitmeli. Esasen şu taýda akıl, bilim, ilim ullanylsa ýaşy. Hemen şol ähli açylýan saýtlar bul hökümetiňkiler däl, halkyň özüniň açýan saýtlar, men şol ýaly arzum bar, haýsym bar. Sebäp bu şulatlar edilmese soňy hökümetiň elinäki gorjuga urlarsyny son näde hökümet işläp oturuny adamlar bilmän alar. Ýa-ki şol ýalany ýoğurlan siýasatçylygyň aýdyşyny diýär. Ine olam hökümetiň sütüni bolup hyzmat edýär. Adamlar bilen aganda kimin näme hyzmat edýän nähil ýol bilen. Bir tarapdan görüşýär, kaktyp ýör, tabii 30 ýyl bäri. Ýani ikinji tarapdan ferhat ýazýar, şol diktaturan ömrüni uzardypdyr, etmeli işler etmän sapara. Onuň boýuna almak gerek de bize. Ine azı, hakikat aýdyp oturýar. Şo halkyň içinde bizinem öýmemiz, bizim halkdan üýtgeşik adamlar. Ine şoň üçin inni bir ýalňyş maýlyň watandaşlar. Inni bir şu sapar ýeke gezekde bütün halk bolup bileleşip şu diktatura garşysyna durmak gerek. Biz entek görüşe inni başlanýar, ýorjan birinji adamlar. Şoň üçin dasta urakdan entek gelip uruljak, ýumruk edilecek gıybat ya bir hapa hemme zat bolar. O zatlardan biz arası bolup bilmeriz. Sebäp görüşüm şerti şeýle, sebäp hökümet haram oýun oýnaýar. Açyk oýun oýnanak da biz bilen şunça soraw berdik. Ine şunça ogurlugyň üstsäçildi da para milyardlar. İş birinin yüze mazaranak ne prezidentin, ne daşary işler ministrinin, ne Amerikada ilçisi görlähet hemmesini biri ýekege utanıp çyksetdimi? Ya diýdiler siziň aýdýanyňyz ýalan. Ýok. Ýöne ýüzüne aşağı salyp ýeňseden 500 saý törep bir topar adamlar şu işi bulaşdyrmak üçin orta çykarýar. Boldy. Ine şu taýda halkymyzyň baş çykarmak gerek. Meýilnama gaty gowzat, ol entek kanunlar, ol isler. Meýilnama diýmek bilen kalbymyzyň isler. Onu ýaşlar isleýär şonu. Biz daşyndan ýaşly nesil hökümine şulara goltu berme. Yerli yerde. Ol bolur, ol bolmaz diýip otursa, onu gelin özüňiz etin, usulunky bolmaýan bolsa ýaşlar. Men usulunky bolur diýip gasap edýän taparaga beren. Ýok, Borana onu özüniň çykyrsalar orta biz olur diňlep görelim. Ýok, teklip berseler bolýar. Şoda, şoň bu umumy halk işi tapara, şu adamlar hiç bir bizim doğumdan da garnymysyna da meňe gören adamlar der, ekrany da bir toparlar. Ýöne şeýle akylly pikirler biz şunu etsek, biz şunu kötüsini gelir sip çykyş edýär. Ine şunu mesela en güýçli tarapy goýasynlar. Ýalňyşly adam bolmaz, belki bir ýolda da ýalňyşarlar. Bir adam ýalňyşarlar, iki adam dogry etseler, işdiler gider.
Yani şu adamı korku oturan adamlar ve akademik bilimli adamlar. Yani şu da halkımızın tragediyası. Ne bulurum yankı şol dört sütunun birine hizmet ediyorlar. Bilerek ya bilmezerek pullu ya mut on tapavdu yok yani neticesi aynı. Hakiki. O nemede bu dine yaşlar dip nemesi yok. O bunu biz yani milleti yaşlara karılara bölme nememiz yok. Akıl var, düşüncesi var, bilgisi var adamlar koşuluşu vermeli. Bunun hiç nemesi yok. Vatan hem memimizin vatanımız. Yani insan divan yaşlar vurku diye. O da ılımlı bilimli nemesi. Galanam ne biz soğutsuz yani biz halk diye okey siz halk yani şu demeğin sütünü olup duranı şoňa bir düşünseniz siz ullukan kömek ettiniz. Onun bir deme zat vardır. Yani demokratiyany düşündürenlerine bir tütlük dünyada bir gen bir hadise vardır. Ne yeryüzünün adamlarının akıllısı kan mi ya da akıllısı patent boyunca alındı. Akıllı adamlar ahadır. Akıllıdan yani akıllı güçlü gen nemeler hatadır. Onun ses vermeli olanlar dahil olmalı bir. Ne denglik de. Ne demokratiyan söz atların vardır, şonu düşünmelisiniz. Onu yani düşüncesi dar katlak köplük olsa o düşüncesi giyiniş katlak ağırlık olsa yani da düşünceler nemeler aytmalı. Yani o proyektleri, o programları, o fikirleri o ses verilenine onun yaylak olmalı. Şuna düşünüp bilen ne demokratiyan şolur yalak çırşınlı atlarım vardır. Şuna da düşünmelisiniz. Onu yani köpçülük olanı bilen, el kaldıranı bilen yani mut değilinde mut gaz verildi. Şuna 99% halk el kaldırıp bilýär de. Yani 1%'den düşünüp şunu yanlışlığını bilen olsa size de yanlış diýse sizden etmeseňiz soňra şolary ýalak duzaga düşýäňiz de. Ine demokratiýa bolany bilenem bu zatlary gaty elekden geçirilmelidir. Almurat men düşünjem şonu alak. Yanlış bolup biler. Ýöne tebigatyň kanuny bardyr şolary ýalak. Men düşünýärin tapara biraz goşaňyz şu aýdamlygy elbetde ol demokratiýa ýa köpçülük ol men diýenim bolmaly ýerinde zat ýok. Köpçülük şu azlygy diňläp bilýän köpçülük ine demokratik ýolda bar ýani. O azlygyň bir öz pikir bar da onu aýtmak gerek, onu diňlemek gerek. Dogrudur, ýalandyr, ýöne onu diňlemek gerek. Ýöne diňlemän gara taşlasam ol bolanak. Bizim ine ähli şol 30 ýylla edilip gelinen iş halkyň garşysyna şol biz häkimedarlyk, biz köplük diýip aýtdylar da. Ýöne şol 1%, ýöne biz köplük diýip köplüğün adyny urladiler. Ýöne eden işler ne bütün halkymyzy 99%-ine şuguna düşür. Ol bir. İkinciden ýa şol ýaşlar barada gurrun bolupdy. Men ýaşlar başlady, ýaşlaryň ýaşlaryň geçecek diýenler şol kerwanyň başyny çekip barýar şol. Şolary ynanmaly, biz şolary kömek etmeli. Ýöne bizim ikimiziň den duş adamlarymyz. Onlar çağda bana zaň edip aýtdy tapara. Şol Sovet zamanı, ondan soňra döwürlerde onu wazifelerde işleyen adamlar var. Şol hökümet bilen oňuşmança ýaşamak hyzmat etmejek bolup öz adyny arasda saklamak üçin işini ýurdan terk edip giderler. Olur, bana zaň edip arkaýyn aýdyp otur. Eger ýurt üýtgese, eger sizin aýdyşyňyz ýalyny döwlet ýa hökümet gurulsa, biz gelip şolary maslahatçy bolup başyndan maslahat bermäge de biz razy ýurdun halkymyzyň bähridir.
Hep olur. Yerin aşağını, yılan yavuşası yerin aşağına näme baylyk var, yerin üstünde näme var, nire näme harc edildi, näme hile edildi, gowurjak. Şular ýaly pikirleri, maslahatlary berip biljek de ýaşlar. Yok, men gelir olur sapara. Nanay, maňa kän adam jaň edip aýtdy. Biz yok, men gelir sandyk. Ýöne, ol adamlarda ýaşlan hyýaly hyjym ýok, ýaşlan hyýaly gaýdyksyzlyk ýok, ýaşlan hyýaly batyrlyk ýok, ýürek ýok. On boýranmak gerek. Gorka hereket edýär ikimizin eselimi. Taýak urup, taýak iýip, oňşatyn äkitýür, äkidilip dogan ornuna basylyp, şu da atlar gözü bilen görüp, eňi bilen çeken nesilimiz var sapara. Elbetde, onun ýene de öz nesilmizin günäsi. Sonuna şu da bir garşy durulan bolsa, bu zatlar bolmaz elbetde. Ýöne indi çekipdirler, on kennamy sızlapdy. Indi hiç bolmana şu ýaşlary gorna soraram, şonuň günäň ýarsyny ýumak boljakda. Men şey diýipçi. Doğrudur Halmurat. Bağdır, köpçülüktür. Ertüsli o adam bağdır. Yani vatanın yağdayı, halkın yağdayı ortada görünüp durunda hatta. Şu yağdaya in son şans olmalı. Şu şansam ne Allah Teala da kömek ediyor. Tebigatam kömek ediyor. O ähli faktörler bir yerik geldi. Ne bu da var. Koronavirusam kömek ediyor. O demmesi şu nemeden çıkın deyip yok oradan signal geliyor da. Şundan bu ukrak geçirseler yani 100 yıllan mı, 150 yıllan mı? Şoňa çen çekçegi görünüp da. O millet bolup kalacağım toğra kalamat. O görünüp duranda şu adamın 50-60% daşından şoň gelliýende näçe ýyna döner. Döner şonun bidar, şu ýagdaýdan bidar bolan halk var. Ewe ýaňky aeroportundan giýreňden neme başlaýar da. Yani bizim nemämiz halkymyz buňa öwrenşipdir. Bu gaty bir näme dünýede ýok nemedir. Yani türmäge gelenýärlik neme diýende. Şu yani tamojny pasport barlayan yer şu bir milletin medeniyetinin yüzüdür. Yani şu tayda ihtiyalak adam sıfatını yitiren näde gürleşýäni bilmeýän gödök ýylleşini, watandaşyny azarlap, kemsidip ýören demesi bizim milletimizin aýnasydyr. Şoňa seredip medeniýetiň, milletin derejesini rahat kesipläp bolýandyr. Hatta ne şu aeroportdaky tualetleň nemesem bizim medeniýetimiziň aýnasydyr. O başga yerlerde diýen bir tualetde aeroportdaky tualetleri, yani tabliçkalary var da, şoň bilen ýoluň tapýanda Türkmenistanyň Aşgabatyň aeroportunda ýygy boýunça tapýan diýdi. Öde milyardlap pul berilip talan neme öde. Eýleki ýanky tabliçkaly gözlenýän tualetli aeroportlaryň 5-10 essesi bagasy berilip nemeler. Doğru. Ne bizim medeniýetimiziň nemesidir, şu aýnasydyr. Onun ýanky arkada plan pyskan diýenleňem nemesidir şol. Suratdyr şol. Şolun ýüzü. Ol başga zatdan gözläp görmediler.
Doğru. Halmurat yağda şeylere Ona olmasa ne ama şu yerde tamamlaylı. Ondan bir zat başlaydı yeni aytmaly. Sol mailnaman beýleki soraglary ýuwaş-ýuwaşdan goýulur. Watandaşlar täp sapara ýaňaýdyp geçdi. Bir wada bir adamyň beýni özleşdirjek materiallar ähiretini bir wada goýandy. Şonu ýuwaşlyk bilen goýandy. Häzir şu 4 soragy üstüne işläp oturup öz pikirlerini diýär. Soňrakylar gelir, ýene gelir, özüňiz gatnaşyň, özüňiz aýdyn, nähil bolsa bolýar. Şuna halk bolup garaşyr. Bu halka hödür edilýän mailname. Men üçin ýa sapara üçin ýazylandatlar. Hemme halk üçin ýazylandat. Teretin okan, görüň, netije çykaryn diýip aýdylýar. Şoň üçin şunu hödür eden, onuň bizler, onu hödür eden ýene ýaşlar. Size hödür edilýär, bize de şonu hödür edil. Benim okap görüm zamana şu zatlara gowanmaklyk bilen kabul edýär. Her bir şol ýaly ýaşy inisiatiwa. Ýerde işte bu zatlar amak bolur, sapara watandaş hökmen bolur. O bu zatlara aranmasak onu ýaşamagyň derkary ýok. Bolur hökmen. Bu fantaziýada bir iş, bu nölge edilip oturulan iş. Fantaziya ol bir eder, açan eden hemen yarımdan turulun divanı oturup turman oturan adamın fantaziyası. Bizde olur ýaly ýok. Ýaşlar iyice bunu işläp oturuyor. Sudatlamasın. Tanrı yarkatın yeniden bir gede. Sağ olun, hem vatandaşlar hem sağ oturun da para sen burada dayıçak ortamın aydın. Deme teklip berin, teklip. Yemeğiniz bağ olsa onu pitçin atman hakik teklip boşan koşak olsanız ya yanlışlığını bilýän ýeriňiz bağ olsa ne bu beýle bolmaly diýip bilýän olsaňyz teklip berin. Buňa da bununla unaşa komentari vererler. Sizin sorularyňyza jogap bererler. Bizem goşulşar. Bunu çeýnäp orta bir adam şekilli bir zat çıkarmalı. Maksat şol. Katnaşık iki taraf benim olacaklar. Onu tiz üçün edilýär, millet üçün edilýär. Şoň üçin sizem goşulşyp bolsaňyz, onu biri etmeli, sizem onu demetmeli ile zat ýokdur. Sizem goşulşyp bolsaňyz. O yaman gowy diýmek aňsatdyr. Tek bu yaman bolsa sen gowusyny teklip bermelisin. Pikirini aýtmalysyň. Würipäňizdir bu. Öz borcuňyz, her kim öz borcuny ýerine ýetirmeli. Doğru. Kasy da olsa pana. Ne? Başka demem ýok Halmurat. Indi bunu ýygnagy ýapsaňam bolýar. Bolur ki. Kan gurlap bilemez para. Tamam ya. Geçmiş olsun Halmurat. Boruna sağlıkta görüşelim. Vatandaşlar tapara yaşlara da hövür köp bolsun ne baýdy. Oğurlu düşümlüsü bolsun. Şeyle olsun. O inşallah. Bolýa illeşler sağ bolun, sağlykda görüşelim.